Türkmenistanyň Konstitusiýasy. Birinji bölüm, birinji madda. Türkmenistan demokratik, hukuk we dünýewi döwlet bolup, onda döwlet dolandyryşy prezident respublikasy görnüşinde amala aşyrylýar. Türkmenistan öz çäginde häkimiýetiň hökmürowalygyna we dolulygyna eýedir. Ol içeri we dyşary syýasaty özbaşdak amala aşyrýar. Türkmenistanyň döwlet özygtyýarlygy we çägi bütewidir we bölünmezdir. Döwlet Türkmenistanyň Garaşsyzlygyny, özygtyýarlygyny, çäk bütewüligini, konstitusion gurluşyny goraýar, kanunylygy we hukuk tertibini üpjün edýär. Ikinji madda. Türkmenistan dünýä bileleşigi tarapyndan ykrar edilen we kanuny esasynda berkidilen hemişelik Bitaraplyk hukuk ýagdaýyna eýedir. Birleşen Milletler Guramasy özüniň Bäş Assambleýasynyň 1995-nji ýylyň on ikinji dekabryndaky hem-de 2015-nji ýylyň üçünji iýundaky Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygy Rezolýusiýalarynda Türkmenistanyň yglan eden hemişelik Bitaraplyk hukuk ýagdaýyny ykrar edýär we goldaýar. Türkmenistanyň bu hukuk ýagdaýyna hormat goýmaga we ony goldamaga, şeýle hem onuň garaşsyzlygyna, özygtyýarlylygyna we çäk bitewüligine hormat goýmaga Birleşen Millet Guramasynyň agzalalary bolan döwletleri çagyrýar. Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygy onuň içeri we dyşary syýasatynyň esasy bolup durýar. Üçünji madda. Türkmenistanyň özygtyýarlylygy halk tarapyndan amala aşyrylýar. Halk döwlet häkimiýetiniň ýeke-täk gözbaşydyr. Türkmenistanyň halky öz häkimiýetiniň gös-göni ýa-da wekilçilikli edaralaryň üsti bilen amala aşyrýar. Halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimiýeti eýelemäge haky ýokdur.